Siziň hormatyňyza Begenjiň gadyrly dosty, biziň hem hormat goýýan kärdeşimiz, mähriban kursdaşymyz, ýurdumyzda iň bir adalatly emin agzalaryň biri hasaplanylýan Parahat Pürjäýewe gezek geçirýär. Begenç jan, Allajan ojagyňda hemişe toý bolsun, janyň sag bolsun. Gününe saýlanan zehin at gepleşigimizi Aşgabat Prime-da geçirdik. Elbetde, Eldar Ahmedow. Agam, köpe sag bol. Senem sag bol. Janyňyz sag bolsun. Saýlanan zehinden gördüň agam? Gördüm. Zehin ekenmi? Ýok, konkretny sözüm ýok. Ussat, o çagada özüni alyp barşyny görýäňmi? Ähli dilleri bilýärler. Berekella. Robot ýasapdyrlar agam gördüňmi? Robot ýasapdyr. Indi boldy. Sorag jogaby bar. Indi serediň agam. Indi aýtmaly. Özleri tomaşa etsinler. Hawa. Tomaşa ediň şeýle bir täsirli gepleşik şu. Janyňyz Özem, sag bolsun. özem eziz ildeşler Türkmen owazy teleradio ýaýlymynda 29-ynda, şul aýyň 29-ynda nesip bolsa ýaýlyma gitýär. Synlaň, tomaşa ediň. Daway dostlar. Ine bu gün Murady özem biz bilen myhmançylykda City Open Air'da. Bu gün myhmançylykda siziň City Open Air 24 sagatlap hyzmatyňyzda. Berekella. Hawa, bu gün durmuşda sýurprizlerden doly, hä? Düýnem şu taýda sýomka etjegimiz planymyzda ýokdy. Tanyşmak bol miýesser etdi siz bilen gowy duýgy. Sag boluň, güler ýüzlüligiňiz üçin sag boluň. Men nähili owadan bolsa bolsun, köp ýerik barýan-a, hä? Welin birinji üns berýän zadym şu taýdaky hyzmat edýän oglan-gyzlaryň ýüzündäki ýylgyryş, mähir bu gaty möhüm bolup durýar. Şonuň üçin aýratyn minnetdar saňa. Size minnetdar işiňde üstünlik arzuw edýän. Mähribanlarym hemmäňize giç ýagşy gowmy ýagdaýlaryňyz ynha biz nesip edenen toýlarymyzy dyndyk indi ugrumyz kliba meň istoriýamdan daşlaşmaň irden klip däl başga klibiň başga bir aýdymyň täze bir sýomkasyna başlaýas istoriýa size bölek bölek paýlaşaryn. Selim. Şedewr roždaýtsa. Ynha biz sýomka taýynlanýas. Selim, spasibo. Sagat näçe bolsa-da ýogy ýok. Ne za što. Eşidýäňmi görip. Näme ederin? Başlarsyň durmuş sörüp. Selimem täze aýdym. Kemçilik ýok, medallar diwara örüp. Oo, başlana şeýdip başlan bolsa soňy nälik bolkamyň? Selimiň täze klibini çykardyňmy eýýäm? Ýok. Haçan çykarýaň? Iki-üç günden. Iki-üç günden nesip bolsa Selimiň ilkinji klibi çykýar mähribanlarym. Özem paýlaşar, bizem paýlaşarys. Hemmäňiz habarly bolarsyňyz. A häzir bolsa men sýom meni sýomka taýynlaýar. Iki iş birden alyp barýar malades.